Salam gadarly vatandaşlar. Men Demokratiya Vatan Türkmenistan Halk Hareketi'nin ýolbaşçysy Murat Gurbanow. Meniň soňky videom görün bolsaňyz, şol ýerde men Türkmenistanda bolup duran ykdysady, sosial we syýasy krizisini düşündirdim. Şol krizisde esasy biz bir zada düşünmeli. Şu wagtky döwlet, şu wagtky döwletiň ýolbaşçysy, bir kanun saýlanan Türkmenistan prezidenti Berdimuhammedow şu krizi ýeňip bilmez. Näçe? Sebäbi bularda bazar ykdysady boýunça spesialist ýok. Sebäbi bizim döwletimiz ýolbaşçylyk edýän prezidentden başlap ministrlaryň köpüsini oraya okuyup ýok. Oraya düşünje ýok, bilim ýok. Olaryň diňe öz rejime bakly boýunça saýlanan adamlar. Diýmek bizim Türkmenistanymyzyň üýtüşi, bizim Türkmenistanyň ýagdaýyla gowulaşmagyna hiç ýyly şert ýok. Howala Nevdin gadyň bahasy galanyna inniki ýylyň oktýabr, noýabr aýlaryna ýuwaş-ýuwaş ýagdaýlar gowulaşar, ýöne şol ýaly beýleki döwletlere görä biz ösmürs. Ýani çörek gyçylygy ýiter, et gyçylygy ýiter, ýani pul gyçylygy ýiter, ýöne şonu da işsizlik 70% gowrak. Ýene de Türkdäki bizim watandaşlarymyz, Amerikadaky ýa başga döwletlerdäki watandaşlarymyz şular gowulap etmese, bizim Türkmenistanyň halkymyzy türkmenler ýene de kösenerler. Ösüş bolmaz. Şul ýyllar diňe ýitirim ýyllary bolar. Şu 30 ýyly gördüňiz biz ýitirdik. Bu gurulan binalar bizim gözümüz baglamak üçin biz onsuz da muny gurardyk. O ýerde problema ýok. Ýöne esasy mundan iň agyr mesele halkyň düşünjesini östürmek, jemgyýet östürmek, jemgyýet aktivistleri östürmek, halk bilen Türkmenistany dolandyrmak. Bizim ýaş oglanlarymyzy, bizim ýaşlarymyzy, bizim akylly spesialistlerimizi öňe sürüp Türkmenistany öňe gitmek. Bar spesialistler, ýaşlar, bar sistema, bar politik sistema, ykdysadyat diňe bir adamyň bähwidine işlemeliler. Ine şonu biz etdik 30 ýylda. Birinji Sapartylkin bähwidine işlenildi. Inni bolsa Berdimuhammedowyň bähwidine işlenip gitdi. Oňdaşyndan bu ýeközäl munyň dogan garyndaşlary, ýegenleri olaryň halky talapdyr, olaryň döwlet talapdyrlar. Şonuň üçin men ýüllenesim gelýär, gadyrly adamlar. Biz sahada biz düşünemzok, biz muňa goşulamzok. O sözler dogurdur. Ýöne biz goşulmaly, biz düşünmeli, biz öz döwletimize eýçilik etmeli. Şonuň üçin biz näçe çalt şu rejime baha berip, näçe çalt öz pikirlerimizi, beýnilerimizi dogry hakykata gönükdirsak, biz şonça çalt şu rejim ýykarsa, gaýdyp şu rejimler gelmez ýaly eder. Türkmenistan diňe gölläp ösüp, beýlek halklardan ümigiler ýaly eder. Başga ýol ýok şoň. Şu gepleşimde men polislara da ýylanjak bolýan. Gadyrly polis işgärleri. Siziň araňyzda arasy, paýhasly, päýk ýürekli adamlar köp. Bir tarapdan rejim sizi basyp gelýär, Hramow, Jadan, prezident, ministr, beýlek tarapdan halkyň size garaýşy. Şu iki oğudun arasında siz halkın tarafını tutmalı. Näçe? Halk bizim konstitusiýa boýunça, bizim döwletimizin esasy organy bolup durýar. Siz işe geleniňizde men öňkaýdyşlarym ýaly kasam içýäňiz. Men Türkmenistan döwletine, halkyma kömek ederim. Men halkymyň kanunlaryny we haklaryny gowaran diýip boyun alyňyz. Siz şolary etmeli. Kimde kim ya arda ýazýan bolsa, kimde kim ya da öz kynçylygyny sebäpli, öz arşykaýetlerini aýtmaly mejbur bolýan bolsa, oňa zat diýmän, oň haky bar. Hekimleriň öňüne baranlara da elini gaňyryp, akydip, gynap, söýüp ýöremäňde mümkinçilik görediň, şolar hekimlere baryp öz arşykaýetlerini aýtsyn. Egerde siz prezidentiň diýişi ýaly halky gynap, gyssap, horuk çekdirdiňiz, onu olar başga görüşe başlar. Onu olar sizi öldürüp başlar. Onu olar sizi gyryp başlar. Olar sizi düşman hökmünde görürler. MHM işgärleri ýaly, MHM bir terrorist organizasiýa. Terrorist guruluşy. Ol bir Gestapo guruluşy döňni. Şoň üçin halkyň içinde MHM'çiligi ýerenýärler. Kimi görse agent diýerler. Bir agent zat, MHM'çiň zat bizim häzir döwletimizde iň kezzap at, iň bir ýigrenji at boldy. Prezident Hramow ýaly. Şonuň üçin gadyrly polis işgärleri. Bu döwlet size de gerek. Bu döwlet
bütün halkymyza gerek. Siz esasy Türkmenistanyň kanyny serediyen organ bolup durýarsyňyz. Sizin işiňiz, sizin ukyýyňyz we sizin halka garaýşyňyz gaty wajyp. Şonuň üçin şul çalışmalarda sizin pozisiýaňyz bizim halkymyza kömek eder. Halkyň arkasyny tutun. Bu rejim yıkılıp barýar. Biz şu iýde gaýdylmaýan nokotdan geçdik. Şu rejim şu nokotdan geçdi. Indi bu yıkılmak bilen. Indi bu krizisden çıkıp bilmez. Eger biz hiç saat diýmesek, mundan meter ezerdiler halkymyzy. Berdimuhamedow gitmeli. Oň rolu butordy. O bütün dünyada bizi maskara edip bildi. Indi mundan beter maskara diňe bizim halkymyzy, bizim Türkmenistanymyzy birinji ýere getirer, ikinji ýerden. Biz häzir diktatura boýunça ikinji ýerde bolsak, käbir sorulda birinji ýere barýan bolsak, indi bu birinji ýere getirer. Ýöne o näme diýsem, bir erwet zadyň iň erwedi we iň erwediniň erwedine getirer. Indi şol ikisiniň tapawyny gaty bolýarlar. Şonuň üçin biz şunu aýyrmaly. Biz Türkmenistan döwletimizi östürjek bolsak, biz Türkmen halkyny bütün dünýäde syýrat hormat goýdurjak bolsak, biz şu düýüni aýyrmaly. Düýün Berdimuhamedow. Berdimuhamedow aýran soň şu rejimiň, şu sistematyny bar politika, ykdysadyet we sosial diňe bir adam üçin guruluşyny aýyrmaly. Biz diňe öňe gitmeli. Sizde de iş ýerleriň kesilmegi, işçiligiň dörelmegi o diňe başlangyjy. Bular näme diýär? Bular öz ekonomikasyny dogurlamak üçin agyr çykdyjylary aýrýar. Agyr çykdyjylar näme? Polisler, MHM degmesi, MHM kezzap, Gestapo'ny bular dürüdip şu rejim saklayan iň esasy organ şu Gestapo edarasy MHM. Bular polisler aýrar. Täwäbi polisler bilen näme edip bolýar? Bulardan bize tolk ýok diýip şulary aýrýar. Şonuň üçin şu gün siz işleyen bolsaňyz polisde ertir halk bilen köçede bolsaňyz. Sizin biz ýaly kösünüp barikadaň bu tarapyndan bolsaňyz. Şonuň üçin gadyrly polis işgärleri bizim halkymyza kömek edin, bizim halkymyzyň arkasyny tutun. Bul kezzap, ogry Türkmenistanyň prezidentini inni wagtlaýynça. Inni tiýden bul aýrylýar. Bunu edip ýören oýunlary, edip ýören kezzapçylyklary ýüze çykyp başlady. Inni halkymyz çydamady. Inni halkymyz şunu aýrýar. Inni bolsa men bir näçe soraglara size jogap berin. Şu kommentlerden ya maňa jaň edilýän adamlardan ya da Türkmenistan gelen soraglara men jogap berin gysgaça. Şeýle bir sorag boldy ýaňja Facebook'tan. Biz sana inanýas, ýöne biz gorkýas. Sana prezidentiň adamsy diýip bizi gorkuzdular. O ýüzden biz ses çykarman oturduk. Beýik Türkmen halkym. Sizinni öňkü sadalygyňyzy saklasaňyzam beýinleriňiz, aklyňyz ösmeli. Näçip? Bu rejim bizim bilimlerimizi kesip, bizi hiç sada goşman diňe gul hasabyna işledip, salgytlar töledip, gerek wagty talap saklady. Ýok. Biz jemgyýetiň işine, biz orta çykýan adamy elekden geçirýäli düşünüp, bilip, tanqid edip öwrenmeli. Şonuň üçin egerde sizin logika esasyna şu mesele serseňiz, onda size anyk görnär şu zatlar. Hemme mesele logika esasyna seredin. Ýani emosional tarapy, duygu taraplaryny gyra aýryp, logika tarapdan seredin. Egerde men prezidentiň adamy bolan bolsa, men bir topar adamy eýem türmäge bastyrardym, satardım ýa ýene bir zat ederdim. Siz bilýän bolsaňyz, men bir näçe ýüzlerçe adam bilen gatnaşyp ýörün, gürleşip ýörün, gepleşip ýörün. Şoluň diňe iki adam tutuldy. Biri Dursultan Taganowa, olam mitinge barıp tutuldy. İkinjem Allah berdi Peygamberdi. Olam bize degişlerle devleti. Ýöne biz şonu da şonu halat etmek üçin köp güýçlerimizi sarf edýäs. Mundan başga da egerde men prezidentiň adamy bolsam, onda men näme çyp şu ýerde Ýewropada hemme hak hukuklar gorýan gurumlar gatnap, prezidenti tanqid edip, sistemany tanqid edip, bizim adamlarymyza kömek etjek bolup, men Türkiýeге gidip Taganowa tutulanyna ýanyna gidip, şo ýerde Türkiýede çykyşlar edip, şo ýerde bizim halkymyz bilen duşup, olar bilen gürleşip, olar maňa öz arzularını aýdyp, ondan başga Amerikaga gidip, pasolstwanyň öňüne gidip, şo ýerde bular tanqid edip, ondan başga ONUň öňüne gidip, bütün dünýä Türkmenistanyň prezidentiniň kezzapdygyny görkezip, Akjaýyň öňüne gidip, Bely Dom diýerler, Amerikan parlamentiniň öňüne gidip, o ýerde çykyş edip,
Avstriýa gidip men näçe bedip ýörün o zat. Men prezidentiň adamy bolan bolsam maňa jaň edip sen beted diýerler, menen betederdim. Mundan başga da edýän işlerim köp. Men diňe 100den obrak çykyş etdim. Prezidenti tanqidlap, bizim halkymyza hemme zatlar düşündirip, özümiz bir logika boýunça bir pikir edim. Men eden işlerim bilen beýlik adamlaryň eden işi. Egerde men eden işlerim şu meselede azyjyk köp bolsa, beýlik adamlaryň eden işleri azyrak bolsa, onda bu adamlar prezidentiň adamı bolmaýan, men prezidentiň adamı bolýan. Näçe? Logika ýok. Egerde men Türkmenistanyň prezidentiň adamı bolan bolsam, men şu hereketleri etmerdim. Bütün devletin aktivistleri, devlete lider edip meni saylanady. Bütün devletin aktivistleri meni gaty çalt ýagdaýda alýanmy tapardy. Devlete aktivistleri maňa ynanýa, devlete lider edip meni sayladylar. Devlete lider hükmüne, devlete hükmüne biz soňnyçylygyda şu kezzap, haramzada Berdimuhammedowy boşadyp Türkmenistany gürläp ösür eder ýaly. Başga bir soraw bar. Bizde şeýle düşünje bar. Neşe üçin giden maskara bolanok, miýsiňe çyksa, o da üstüne gülýärler, para tutulan öz bähwidi üçin tutulýar. Neşe satanam öz bähwidi bar, miýsiňe çykanyň bähwidi ýok. Näme ol samsyk öňe çykyp ýyldan köp zat gerekmi? Oňa şola ýaly gürrüňler bolýar ýyller. O diýmek näme? Haçanna biri neşe satsa ya para horlyk etse, onu öz bähwidi üçin edýär, onu düşünüp bolýar. Ýöne haçanna biri bütün halkymyň bähwidi üçin, öz maşgalasynyň bähwidi üçin öňe hereket etse, onu üstünden gülýärler. Näme orta çykyp, näme çek bolýan, özüňe közjek bolýan. Bu rejimiň ýürüýte goýulan ustanowkasy. Şu adamlar orta çykmasyn, utonsun, orta çykyp nämetini görkezsin. Ne bilimleri var, ne hareketleri var, ne düşündürüp bilýärler, ne de bulan programmalar var, ne bular bir zat et bilýärler, maskara edip gyra aýyrmaly. Halkyň içine şu zatlara aýyryp, ýürüýte bizim halkymyz aktiv bolmaz ýaly, bizim jemgyýetimiz ösmez ýaly etdiler. Men size bir zat aýdyn. Kimde kim öz bähwidi däl, halkyň bähwidi üçin öňe gidýän bolsa, bütün halkyň bähwidi öz bähwidiniň uly şoň üçin şu mesele giýýän bolsa, ol gahrman adam. Bizim türkmenlerimiň 100% şeýle bolmaly. Şol ýaly bolmagan soň rejimler dörýär, diktatura emele gelýär. Şol ýaly bolmagan soň bizim jemgyýetimiz ösenok. Şol ýaly bolmagan soň biz agzy berýär. Biz bir-ekimize ynanamyzok. Bir öňe çykaýsa, ay bula prezident boljak bolýar. Ay bula häzir hemme wezipeni alyp bize bundan meter diktator boljak bolýar. Ol gurrunlar mümkin doğrudur. Ýöne ýene de bir gedekse ýatda diýen kelleňizi arasa açyňda logika serdin. Şuň diýen zatlar, şuň edýän zatlar, şuň hereketleri şu güneçeli näme getirdi, näme getirir we näme getirip bilýär. Şu zatlar siz pikir etmeli. Mysal üçin, men devlete hökmünde, men devletin lider hökmünde biz arasa öz programmamyzy açyk goýduk internetde. Oňdaşyndan biz 2 video Türkmen diline, 2 video Ors diline şonu yaptık. Adamlar jik düşündürdük. Biz näme isleýär? Biz wezipe islämdik. Biz şu ýaly öz ölçükleri isleýär diýip düşündürdük. Oňdaşyndan biz prezident wezipesini aýyrmaly, dogry. Türkmenistanyň konstitusiýasyndan aýyrmaly prezident wezipesi bize gerek gel diýip özümüz şonu yglan etdik. Bizim halkymyzda bir gylyk bar. Egerde ýol boşy bolsa, şoňa hormat goýulýar, şol inni öz enatasyny gahrmanam edip bilýär, şol kitabam ýazyp bilýär, şonu inni biz gollap, şoň näme edýän bir hepçilik bolsa biz gollap şonu ýanky gahrman edýär. Bu zatlar diňe diktator tapdy. Saparmurat Niyazow, Hramow, Jadan öň bu zatlar ýokdy. Gapurov, Balışöwez wagtyna ya ondan amaňarda o zatlar ýokdy. Bu diktatorlar diňe bu sistemany özü üçin kitap ýazan bolup akademik karateň 10-njy dany, karateň nämedigini bilmeýän adam karateň 10-njy dany, Astralyada çempion, maşin bejermekde ulu usta. Hemme zady bilýän ýaly ýöne elementar zatlarda, ykdysadyetde hiç zat düşünmeýänligini, siýasatda hiç zat düşünmeýänligini, sosial soralarda hiç zat düşünmeýänligini biz görüp durýarys. Sosialda adamlar betbaxçylygyň içinde.
70% adamlar sotsialsyz otyr. Şu daşyndaky adamlar kömek edämese, şular bir günem ýaşa bilmeýär. Iqtisadiýat boýunça biz nire geldik? Biz çöktük. Biz vertikal nähäde gidip barýar. Siýasat boýunça biz näme geldik? Bizi bütün dünýä üstümizden gülýär. Bizim siýasatymyz şu prezidentin siýasatynyň üstünde bütün dünýä gülýär. Bul kabinet ministrda ştanga götürüp ýörmi? Bul aýdym düzüp ýörmi? Biz üstümizden gülýär. Siýasatda nola geldik, iqtisadiýatda nola geldik, sosial soragda nola geldik. Mundan bir kult ýaşaýarlar, şu adam hemme zat edip bilýärmiş diýip. Hakykatdan bolsa ukyp adam. Indiki soraga geçeli. Bizim halkymyň içinde şeýle bir düşünje bar. Prezidenta biz hormat goýýar. Ay muňa zat diýmesen bolýar, ýöne biz ýygyňlaryny ýigrenýär. Bir zada düşünün. Adil adamlar. Şu ýygyňlaryny saklap, şu kezzapçylygy getirýän prezident. Men ine türmelerde oturan ministrler ýa-da intek oturmadyk ministrlerden eşit. Şolara ýygyňlar biz ministr bolup otyrkak kapyň dipip açýarlar. Ne salamma, ne düşündürüş bar? Sen näme ho, kimiň saklanyny bilen okmy? Ya sen näme şu ýükü goýbermäne kimiň kidigini bilen okmy diýip şonu üstüne basyş edip, gol çektirip ýa-da söwüp şöýde urup gidýärler. Bu adamlar prezidenta şonu aýdanna prezident bular basýar. Ine bolup geçýärler. Muňa bir misal, Ministerstva obrazowaniýadaky adamlar basy. Ol nämeş? Bular şu ýygyňlaryny bunun doğununu ziyatka bermedi. Ine şunun için şular kösenip türmeye basıp gitti. Bundan başka da misallar köp. Şunun için ýygyňlary prezidentden ayırmalılar. Ýygyňlar prezidentler şu tohum bizi dine erwetlige ve maskarçylyk etdi. Yeni bir soru var. Ağam, sizin araňyzda içinde lider gerek. Bu ýerde şeýle görünýär, devlete çykyşlary. Mysal üçin siz bu ýerdäki adamlar üstülen hekmeti eýlejek bolýaňyz. Bu ýerdäki adamlar sizin prezident bolanyňyza garşy däl. Ýöne siz üçin özüňizi oda oklasy gelenok. Hamana siz özüňizi görüşüň, biz oýnatgy däl. Kim bolsa şo bolsun ýöne özüňiz gazanyň, bizi goşmaň. Bir daşynaklar içindäkileri düşünenok. Bizi oýnayan ýalak görünýäňiz. Daşynaky ýaşaýanlar pikirini üýtgeşikrak. Bu saňa degişli däl. Sen gowy düşünýän bize. Bizde içinde lider gerek ağam. Bu oğlun şeýle diýär. Bize zat degme, bizi goşma. Ine prezident bolsaň prezident bol. Ine görüş, şunu basyp ýatyr, şunu çalış, prezident bol. Ýöne bizi oda atma, bize zat diýme diýär. Ine şu ýerde bizim bir sadalygymyz däl, bizim bilmezligimiz. Bizim jemgyýet meçhurlygyny üstmediğimize görkezýär. Mysal üçin biz devlete prezident wezipäni ýatyrmaly diýip aýdýar. Şoň üçin bize wezipe gerek. Bize Türkmenistan'ın hemme zady gowulaşsyn diýip, üstün diýip edýär. Bizim programmalarymyzy okap görseňiz, internetde açyk, Telegramda açyk, şu programmalaryň videolaryny dinleseňiz, şöyle dolu şekilde düşündürip gelýändir hemme zady. Bizim näme isleýändir? Ýöne ol bir bahana, ol bir gorkup orta girmän, gyra çekilip, men jaýym gyrada, men problemam gyrada, siz ine öz problemaňyzy özüňiz çözüň diýildi. Bize bu ýal jemgyýet gerek. Bize jemgyýet gerek. Hemmeler goşulyp, hemmeler bir aýakda galyp, hemmeler bir adam bolup döwletimizi galdyrmaly. Şu rejim hem ýykmaly hemmemiz. Mundan soň döwletem bile galdyrmaly. Diňe bir topor ýa bir prezident ýa bir saýlanan adam galdyrmaly. Hemmemiz, her kim öz ýerine, şunu sen saýlandyňmy? Saýlany açyk. Sen ýa-da şunu hiç wezipen ýok. İşiňem ýok. Erti sen hekim diýip saýlanyp bilýän. Ýa sen saýlawçy deputat diýip saýlanyp bilýän. Sen işin gerek. Sana halk adamlar inanýar, sen hereketiň gerek. Ine şu ýaly bizde diňe prezident ýa kabinet ministri ýa-da parlament däl hemme kunjöklerdäki ýolbaşy adamlar hereket etmeli. Umumy hereket etmek üçin biz şertler döretmeli. O şertler döretmede biz näme hereketler etmeligini jikmejik düşündirmeli, programmalar ellerine vermeli. Kanunları şolary dogrulaşdyrmaly, şolar hereket ýerine edip biler ýaly. Şol adamlar yerlerde korrupsiýa garşy, paraxorlyğa garşy, bekanunçylyğa garşy, adalatçylyğa garşy görüşmeli. Ine şu ýaly bize Türkmenistan gerek. Biz ýöne bir prezident bolmak üçin bir öňe geçip adamyň kellelerine basyp ýa-ni wezipeni alyp öňküýaly oturmak düýüne gerek ýaly. Şuňky günde prezident bolmak diýmek siz dogry düşünün. Bir daha şonu yatıracak bolýar şu wezipeni. Prezident bolsun ýa-da premier ministr bolsun,
Şoň öňünde goýulýan meseleler gaty agyr. Birinji, ol ekonomikany, ykdysaty duol galdyrmaly. Sosial soragly duol boyun almaly we çözmeli. Ýeti çözmese halklar da bunu türmäge batar. Üçüncü, siýasaty dogurlamaly. Biz hemme goňşular bilen söýüşli. Dogurlap, bular bilen söwda açyşlar etmeli. Ýani teknologiýalar getirmeli. Bütün dünýäden, Amerikadan, Ýewropadan teknologiýa getirip, bizim halkymyzy ösdürip, inženerleri ýetişdirip, yerli aşağıdan başlap ýokurtuna çelli spesialistler taýýarlap, hep pudoklar ösdürmeli. O bir 4 ýyl giýje güni ýatman öz saglygyny öldürmeli. Şol ýaly agyr işler şol. Ol pikir etmeň prezident boljak bolýa, Mercedes'te gezip ýör. Ýok. Bu şoly öz boýnuňa almaly we halkyňa jogap bermeli bolýar. Häzir prezident halkyňa jogap berýärmi? Adamlar ölüp durka, adamlar daşa ýurtda öýüne geljek bolup, mümkinçilik tapman, pul sot kösenip durka, itin ýadygarlygyny açýar. Dogry äsgermeçilik edýär halka. Biz täze gurnuş, täze sistem gurulmazda bular ýaly prezident halkyňa jogapkärli ýa-da premier ministr halkyňa jogapkärli wezipany goýjak bolýar. Şu sistemany gurjak bolýar. O sistemada eşek ýaly işlemeli bolsun. Halkyň önünde sada daýhanyň önünde jogap bermeli bolsun. Türkmenistanyň haýsy günjiginde bolsa, şoýra baranda gizlenmän şoň öňüne gidip soraglara jogap bermeli bolsun. Seni gaty tanqid ederler. Sana ýaşatmalar, diýjegini eşek ýaly ylgadarlar. Dogry düşünüň, siziň diýen zadyňyz ol bir gowy bir ýanky bir wezipe däl, ol bir iş etmek üçin, diýjegini iş edip özüň kösemek üçin wezipe. Ulaýta-da şu wagt kıyısın edil çuňur ýagdaýynda. Şoň üçin şu soraglary öz pikiriňizi, logikaňyzy açyň. Mysal üçin bir maşgala agyr ýagdaýda, bergisi köp, agyr ýagdaýda işsizlik, hiç perspektiwa ýok. Şu maşgalanyň ýolbaşçysy, erkek adamy, şu maşgalany galdyrjak bolsa, çağır bilimsiz, maşgalaty bilimsiz. Şunu galdyrmak üçin näme etmeli? Birinjiden üstürmeli, olary çykdyr jetmeli. Ikinciden 2-3 işde işläp, maşgalany saklap öwrenmeli. İşem ýok. Onda kelle döwmeli, şu maşgalany näme götürip bolýar? Şol ýaly biziň döwletimiz. Siz bu gurulan binalary seyretmeň. Bir topar bergisi bar. Hytaýdan başlap. Bu binalar bize kömek etmez ekonomikany galdyrmany. Näme? Şonuň üçin şu soraga şeýle jogap berýär. Sakar Türkmen soragy berýär. Salam Muradaw Türkmenistana söwdada belli bir baha bolup bilermi? Söwdada baha şeýle kesitmeli. Iqtisady bazar söwdasyna egerde biz ekonomikamyzda, biz iqtisadymyzy, iqtisad bazar söwda getirsek, onda konkurensiýa bahan kesitmeli. Mysal üçin biz bazarlar açýar. Kim getirse şo getirsin. Şunu bir ýere getirdi, mysal üçin banan ýok. Bir ýere getirdi, mysal üçin $100 kylany satýar. Eýer beýlegisi gördü, be, şu $100 satýar, gowy şol. Jaň edip derrep pul karz alyp bankdan olum getirer. O ýem 80-den satar. Çykdyjyny ödejek bol. Onu beýlek görür, be, bu bananyň bahsy $1, $80 geçip dur. Şonu almaly. Bu başga bir yerlerden mundan arzanyrak tapyp 50-den satar. Şeýle bahalar ýuwaş düşerdi, stabilizasiýa bar. Haçanlar bular 5% giýdeji gazanyp başlanandan soň, indi bular başga servis açyp başlarlar. Indi şu ýerde bahalar durur. O diýmek näme? O diýmek şu gün Kubada bananyň bahasy 20 sent bolsa ýa 5 sent bolsa, bular 5% goşarlar. 5,25 sent bar. Şondan ýokary galmaz. Baha avtomatически düşýär. Ondan ýokary galyjak bolsa bular gapdyrna goşumşa servis açarlar. Mysal üçin, sen günüň aşagynda banan satyn alýan, beýleki bolsa salkyn bir magazynyň içinde banan berýär. Ya başga bir servis. Taňa banan gerek, sen telefonna jaň edýän, bular getirip berýär. Üstüne açyk pulunu goşup berýär, çykdyjyny goşýar. Ýene de goşmaça giýdeji galany getirip berýär öýüňe. Ine şu ýaly servisler öser, bahalar gaçar. Ine bu bazar iqtisady diýilýär. Sebäbi egerde kimde kim ýeközi monopol bolsa, derrew konkurensiýa dönüp bahalar gaçýar. Ine mysal üçin men Amerikada işledim. Şu ýerde gaty konkurensiýa. Biz bir santim üçin görüşip gowlaşyp ýördik. Çykdyjlarymyzy kontrol edip, ýa bahalar galdyrman, hilini gowlaşyp, ýa klient üçin görüşýärdik. Şu ýaly bizde de Türkmenistanda bar. Bahalar gaçar, bahalar realny bar. Bir baha gaçan soň ol galmaz. Egerde birden galaýsa, beýlikler derrew şu haritler geçirer de ýene bahalar düşer. Sebäbi o amatly. Şonuň üçin biz açmaly biziň bazarlarymyzy. Biz
Söwda uğruna, biznes uğruna hemme de açmaly. Adam biznes açacakmı? Bir günde firmany açar ýal etmeli. Kredit alacakmı? 1-2-3 günde kredit alar ýal etmeli. Biz şu zatları, şertleri düretmeli. Ondan adamlara azatlyk bermeli. Takslary, litsenziyalary, ýa-ni salgyt bahalary, tamojnadan geçýän takslary peseltmeli. Ine onun için döwlet umumy maştabna ekonomikany seyretmeli, şoň kiçik elementlerini regulowka etmeli. Başga da bir soru, Svitok Alinkiýa Murat Gurbanow, halkyň içinde paraxorluk bar, ýokarda oturandan iň pesse oturan çel bu paraxorluğu ýok edip bolmazmyka? Svitok Alinki şeýle diýär, bizim Türkmenistanymyzda paraxorluk 100%. Aşaktan başlap ýokary. Ol näçim? Ine bir sistem gurulýar, ekonomik, syýasy we sosial. Şu sistema haçanda işlemese, gapdaryna ikinji sistema gurulýar, paraxorluk sistemi. Ine şu paraxorluk sistemi mundan gowy işleýär. Bu sistemada azatlyk ýok. O diýmek näme? Bir ministr ýa bir işgär ıhtiýarlygy ýok. Ol diňe ýokary seyretip durmaly prezident. Prezidentden wagtyna vertikal, ýa-ni sistemany vertikal guransoň, wagtyna pes yerlerde çözgütler belgilenok. Şoň üçin bular paraxorluk sistemasynyň gapdaryna goýup, şu paraxorlugyň üstü bilen çözüp, şu sistema tuğlanıp dur. Eger siz paraxorlugy şuny ýatyrsaňyz, bütün döwlet ýykylýar. Bize ne bu gurulan prezidentning sistemasy gerek, bize ne paraxorluk gapdaryna sistemasy gerek. Ýa şu gurulan sistema paraxorluksyz işlenok. Biz düýünden aýryp, bize täze bir sistema gerek, ekonomik, açyk we ýeňil. Ona paraxorluk bolmaýar. Mysal üçin sen firma açak bolýan, bir ýyla ine $500 getir diýär. Sen suwda berýän, muny basyp goýarlar. O edara barar ýaly etmeli, biz internetde açyp bolar ýaly eder. 24 saatda öňe ýa-ni e-mail gelýär, açyldy diýip, 1-3 günde hat gelýär, öňüne sertifikatyň açyldy diýip. Onda o ýerde sen adamam görüňok, wzatka berýärli. Biz şu ýaly çözgütler köp. Biz o çözgütleri geçerse Ýewropada şeýle. Paraxorluğa yer ýok, mümkinçilik ýok. Şonu etjek bolsaň et bolmaýar, hemme açyk. Birden senden talap edäýse, günü telefona suwda berseň ýygnak gidýärler. Suwda da soň suwda edip bilseň, ine şol adam basýarlar da sana şo ýerde kompensasiýa berýär. Indiki soru Türkmen ogly berýär. Salam Murat aga, sen dilinde saglyk agam haram ministrler seni ýaly adalatly, bilimli bolaýmaly da Allah razy bolsun senden Türkmenistan haçan halk ayagalarka, haçan miting bolarka, bizden barıp bir ýigrenýän organ işgärlerini, ýüzlerini, semýasyny tanamaz ýaly etmek nesip etmenmek. Birinciden size köp taňrykatyny maňa baha berýäniňizi ine bir zat aýtjak şöýerde. Biz öwüp şu diktatura getirdik. Cemal Saparova, Şaguliýewa ýaly adamlar, Onjuk Musaew ýaly adamlar öwüp. Biz şu guluklarymyzy ýadymyzdan çykarmaly. Meniň edýän işim bir üýtgeşi iş däl. Inanyň. Bizim bilimimiz gaty pes bolansoň, menem Ýewropada bolansoň, açyk bilim sizinkä görä täsir. Şoň üçin men size elementar zatlar düşündirýän. Men tek politika zatlary size düşündirip bilemok, sebäbi size tek ulu politika uğruna bilimiňiz ýok, sebäbi siz gysylyk geldiňiz. Diňe size biz gysylyk geldik hemme. Şoň üçin bir haýyş bar, şu meniň videolarym aşaňda kommentar ýazanyňyzda öňmejek bolun, plus goýun ya da sağ bolýan, boldy. Şondan beter geçmeň. Biz öwüp ine şu ýaly diktatura geldik. Bir kadam men tanqidliýär, ine muny ham arkada edýärler. Gatdy diýär. Şu zatlar biz düýüne aýyrmaly. Men bir üýtgeşik bilimim ýok sizden ya beýliklerden. Beýlik kapasyndan. Mümkin men aýdýan zadym siziň ýüregiňizde jaý bolup görýändir. Ona ýöne sağ bol, ýöne plus goýay boldy. 2 plus goý, 3 plus goý, boldy ýeterlik. Şol aňyry başy. Ilaytada olam däl, ilaytada tanqid we gaty düýüpli problemaly kommentarlar goýun, men şolara jogap berbilimçe berem. Biz Türkmenistany düýdenmizde korrupsiýon, paraxor ministrler, paraxor işgärler bar. Paraxorlaryny biz jenaýada çekerdik. Ýöne galanlaryna biz amnistiýa eder, goýarar. Sebäbi, egerde biz şolara garşy görüşüp başladyk, bizim 2-3 ýylymyz gider. Biderek. Biz 2-3 ýylda şolara görüşüp üstünlük gazanmagymyz şeýle bir pes. Biz öňe gidip üstünlük gazanjagymyz müňeste köp. Şoň üçin biz halka amat näçe behwitli zat bolsa şonu etmeli. Muhammed Aman ýa-da düşman alanım bolsa bular ýaly halky talap, gul edip
Ýurdy beýle sagmazdy, çökerip bilmezdi. Hawa men öňköýlerime aýtdym, bir ine Afganistana terden düşmanlary boldy. Görüşdi ýeňdi. Gülýal paragatçy. İslen internete gidýär, islen giden ýerine gelýär. Maňa şolaryň gubernatorlary jaňy diýär, gürleşýär. Hiç problem ýok. Olar üçin olar işden aýran oklar. Olar bizi gowlaýarlar. Türkmenistan näçe düzelse gowurýarlar. Şolar Türkmenistan bilen Talibanyň arasynda türkmenler zat gelmesin diýip saklap durlar şolar. Onanyň siz. Bizim türkmenlerimiz Afganistany, bizim Türkmenistanymyza kömek etjek bolup saklap durlar köpüsi. Arasynda bizim halkymyz ýaly arasynda da erwetler bar. Ýöne köpüsi gaty dogu düşünýär. Bizim Türkmenistanyň bolup geçen zatlary gaty inanýarlar. Gerek bolsa kömek berjek diýerler. Ýöne bizim problemamyz, bu bizim problemamyz. Biz öz problemamyzy haçan da çözüp öwrensek, biz gaty güýçli halk bol. Biz hiç kime dayanmaldyk. Diňe özümiz. Ýanqyaly geline prezident boljak bolsaň, bol al görüş, bizi oda goýma. Ýok. Hiç kim oda goýmaly. Her kim özüçe pikir edip, diňe öz bähwitde, ýurdun bähwidi, halkyň bähwidi. Şo halkyň bähwidinden şoňum öz bähwidi bar. Diňe öz bähwidini pikir edip otursa, o kiçik bähwid. Haçanla halkyň bähwidi üçin, şo halkyň üçin bähwidiniň içinde öz bähwiden bolsa, görüşde, onda ol öz bähwidi gaty uly bor. Gaty uly zatlar utar. Şoňu düşünmeli. Biz pikir edýär, ine politika bizim üçin näl? Biz näme kiçik adam, biz kime gerek? Biz näme bilýär? Biz çykanymyz bilen hem hiç hat bolmaz. Ýalňyş. Sen çykanyň bilen barda dütküýär. Sen garaýşyň bilen barda dütküýär. Dünýä dütküýär bilýär. Sen çykyşyň bilen bir topar adam golap alýar, çykyp başlaýar. Sen dünýä garaýşyň, sen pikir edişiň, sen motivasiýaň bir topar adama kömek edilýär. O ýalňyş pikir. O pikir gorkak namartlaryň pikiri. Biz Türkmen halky, biz namart däl. Biz gorkmaly pikir etmäni. Polis bolsun, emheme bolsun, gün aýtmaly. Senem dogun kesekden çykan ok. Senem biz ýaly dogulun. Sen dogulunma, senem arassadyň. Sen sistema daýlady. Indi biz şu sistemany çalşak bolup, biz gan islämiz ok. Biz adatlyk halka, adalatlyk halky isleýär. Biz şu sistemany paragat ýolda geçirjek bolýar. Egerde biz watan düşmany bolsak, onu sen kim bolýan? Sen bizim döwletimizi Gestapo öwürdüň. Sen Gestapoň işgäri, onu sen kim bolýan? Gestapo bolýan, sen onu watan döwüňem aňarsy bolýan diýip düşünmeli. Yeni bir sorum var. Salam aleykum Muradağa. Şu komendi oku haýyş senden. Senin aýdýanlaryň bilen dol ılalaşan yeni bir goşşakladyň bar. Bizim Türkmenistan döwletimizde söz adatlygyny açmaly, zerur hem gysgaly ýagdaýda. Bu her kim öz raýdaşlyk, paragatlyk pikirini aýtmana uly mümkinçilik döretmeli we hiç kimi izarlamaz ýa döwletimiz tarapyndan gurma döretmeli. Söz adatlygyny dol ýol açmaly, goý halkymyz adalatyň nirdigini bilsin we öwrensin. Söz adatlygyny ýok ýerine hökman ýeni diktatura dörýär. Şonu hiç kim unutmasyn. Berk berilen vatandaşa. Gaty dogul diýär, ine bizim esasy maksadymyz DWT-niň azatlyk. Söz azatlygy, gazyet azatlygy, iş azatlygy, herkede dal hem azatlyk. Birden bir adam şol azatlyga ya paraxorluk edip ya özüni minnip wezipede görkezse, şol adam işini gitmeli. Kiçik arda boýunça derňe geçirlerde adam işini gider. Sebäbi adamyň azatlygy ýaly bir uly bähwit hiç ýerde ýok. Şoň üçin şol azatlyk üçin biz görüşýär, adalatlyk üçin. Gaty dogry diýär vatandaşymyz. Şuňky günne Türkmenistanyna azatlyk alyp bolanok. Biz şoňu görüşýär. Biz şol azatlyk görüşmezde diňe mennäl, DWT däl, oppositsionerde her kim görüşmeli. Her kim bir kiçik ädim etmeli öz azatlygy boýunça. Maşin sürýän polis sakladymy? Näme meni sakladyň? Men azatlym şol, näme esasynda meni sakladyň? Aýyn dokument bar. Men näme? Jinaýat iş etdim meni saklar ýaly. Ya men barlar ýaly. Ýok, men sürpýärm. Sen meni haçanla saklamaly, haçanla prokuroruň ruhsady bolsa ýa-da haçanla men maşinymda ya men hereketlerimde jinaýat iş görünüp durun bolsa, başga saklamaly hakyň ýok diýip düşündürüş geçmeli. Öwretmeli şolary da. Ýatlatmaly şolary. Murat Muradow ýa salam dogunlar, jemleşmeň. Diňe sag bol agam, ya gollayan agam, ya da kärlerimiz ýaly Muradaga arkadagmy diýip ýörenem bar how. Dogunlar düşünün. Düşünüp göreliň. Biz bir bolmasak ol ýaşoklaryň başajak zady ýok.
Olar gyzyl gülem bolsa watandan kogulan ýene bir zada üns bereliň. Olaň aladat halk däl, watany ellerine geçirmek, sebäbi halka kömek etýän bolsalardy. Hersi öňe adam toplamanyň aladatyny etmän, halky bir ýerik üýşürmäniň aladatyny ederdi. Düşüleliň, how entegem senki dogry diýip oturarlarymız bar. Gaýdyň bolmasa özüňize bir ýakýaňyz başgalaram şolara gollap halka kömek etjek bolýan bir diýmen siz ýaşaklary kömek edýäňiz içini sowadyp sökmäni halkyň arasynda. Şu Murat Muradow men şuň bilen telefonda görüşdim. Muň pikir edişi bilen men ılalaşyk bilen. Näçe? Bu men tanqidlanyş üçin näl? Men birinjiden arkada bolasman bilen. Sebäbi adam gaty ýokurgalanna bir tekelçe zat üçin şeýle bir aşak gaçýar. Ol bir şol adama we daşynaky adamlara gaty erbet ýagdaý. Şol adam näme diýär? Öň biz uklap iki adam dinläp oturyp üýşüp başladyk. Indi devlete geldi, beýlikler geldi. Hem adamlar pıtratdy, indi biz pıtrak gittik. Indi biz biliriş bilen yok. Gaty näde düşünje? Men bunu näme düşündirýän? Öň iki adam dinläp, şol iki adam Türkmenistany öňe akıtmayan, diňe ukladyp ýuwaş-ýuwaşdan galdyryp gelýärdiler. Azıcık galdyrýardylar ýöne on galdyryşynyň soňky nokady galmak däldi. 28 ýyllap şeýle boldy. Devlete geldi, bu zatları hakykat diýip başlady. Şu şeýle, bu beýle, ýalňyşlygam şu şeýle diýip hemme zatları öz ýerine goýdy. Ol politiski plaşatkany döretdi. O diýmek näme? O diýmek adamlar täze bir uruwny çykardy. Görüşüň bir täze uruwny. Şol uruwny her adam öz adatlygy boýunça, öz adat pikiri boýunça bir topar saýlap bilýär. Bardy bir adama däl, bardy bir diktatory, ýa-ni seredişýaly iki adama seretmeliler. Ýok. Şuň döwleteň edýän işleri sen halýamy? Döwlete bilen bol. Şuň sen Respublikan partiýasy bilen ılaşýan, şuň bilen bol. Şuň sen iklimi soýun bilen oň bilen bol, tapawdy ýok. Ýöne şular hemmesi bir tarapa gitmeli. Bunyň hemmesi bizim azatlymyza, Türkmenistanyň bir kanun saýylan diktator rejimine garşy görüşmeli. Her kim öz adamlaryny saklap, ýa allap ýa beýle däl. Dewlete gelseňiz gelin, gelmeseňiz gelmeň. Biz ýol öküzese biz ýürek dur. Şu ýaly hemme hereketler, hemme guramalar, hemme apassanyalar gitmeli öňe. Durmalar. Durmaýok. Şoň üçin biz indi politikada, politik meýdançasyny döredip, politika akylyna girip başladyk ve politika tarapdan hereket et başladyk. Diňe öňkü ýaly, ýa-ni bunda oturan adamlar ýaly birini dinläp, şular näme diýse, şular ay şöýra çykmaly diýse çykmaly, entek ýene bir 28 ýyl gerek o zatlary dinlemän. Diňe şuň eýýäm giç. Biz çykmak üçin näme gerek? Biziň öňümizde näme bar? Biz näil çykmaly? Biz näme üçin şuny ýeňip bilemdik? Bizde näme problemalar bar? Şolar biz göz açyk seredip, şolara garşy biz hereket etmeli. Biz hereket etmesek şolara garşy biz öňe gidilmez. Bizde ýene 30 ýyllap wagt ýok. Bizde gatysa bir ýyl wagt. Başga wagt ýok. Şoň üçin biz gysgaly ýagdaýda politiski meýdançany döredip, politiski meýdançada politiski gruplar, toparlar döredip öňe gitmeli. Biziň maksadymyz diňe ýykmak da şu prezidenti. Biziň maksadymyz ýykandan şul toparlar ýene de görüşip, arasynda konkurensiýa edip, täze bir maslahatlar, täze ýollar, açyk ýollar, arasda ýollar, ösüş ýollary görkezip, arasynda ýa-ni gyýgyşyp, söýüşip, jeddilleşip hakykat tapmaly. Dogry, içinde politiski etika, kultura bolmaly. Ýöne şu ýaly-ýagdaýda biz ösmeli. Eýýäm şuň ösmeli. Biz haçanla şuny ýykart, ine şonu ösüp başlar, ýalňyş. Şuň eýýäm giç ösmek, şuň ösüp gitmeli. Durmaly. Şonuň üçin ine munyň düşünjesi ine barymyz Murat Gurwanow serediýär, şunu arkadaga diýär, öwüp. Gasy dogry öwmeliler. Pikir, men bilen pikir alışýan bolsaňyz, men pikirlerime ırza bolsaňyz, onu siz gollamaly. Biz seni gollayasın. Şundan beter söz gerek gal. Eger tanqid etseňiz bolsa, onu tanqid, hakyky tanqid etmeli. Ine şular diýeniňiz bolanok, şunu getirýär, şu diýeniňiz bolanok, ine Mikhail Ernest. O tanqidler edýär.
Şoň tanqidlerini gowy biz seýdiýär, analiziýo edýär. Bu ýöne ine biz pytratdyk, ine dewlete geldi, bardyň pytratdy. Gurbanowdan hem arkada ýasapdyr. Arkada ýasatmaz. Ýasatjak bolsam adam ýasatmaz. Biz Ýewropada ýaşap 15 ýyl başga bir azatlygy demal üsüp gören adamlar. Biz ýa-ni Sowet sistemadan, diktaturdan çykyp ýene diktatura, başga ýaşaýyşy görmedik, başga azatlyk görmedik. Adam syýlaşyny görmedik. Adamlar däl. Biz bäze syýlar, biz adamlar syýlar. Biz konstitusiýany syýlar. Biz konstitusiýanyň işleýänini görýär. Biz şular döwletiň içinde ýaşap ýörüp, bu erteki däl. Şu döwlet egerde Ýewropada gurlanmalsa, egerde Malaziýada gurlanmalsa, o näme Türkmenistany gurup bilmez. Egerde Litvada, Estoniýada, Latviýada gurlanmalsa, Gazagstanda gurulajak bolýan bolsa, Orsetde gurulajak bolýan bolsa, Belarusyda gurulajak bolýan bolsa, ona näme Türkmenistany gurup bolmaz. Näme bizim türkmenlerimiz şol ýaly garamaýak, şol ýaly hiç sady bilmedik, ösmedik adamlarmy? Ýok. Bizim aramızda güýçlü adamlar var. Belaruslardan hem, Gazaklardan hem, Orslardan hem, Ýewropalılardan hem. Näme? Biz ösüp bilemiz. Biz ösmeli. Şoň üçin bizi öňkü sistema şu iki adam birde atdyrýar. Olam iksan lider halky öňe akydyp bilmejek. Biz hem şoň arkasyna şu ýanky ellerimizi ýapyp haçan şolar diýse, entek ýer çykmaň diýse oturup Gurbanowa da seretmeň. Hiç kime seretmeň. Öňüdüm. Öňüd bilen zokmy? Şu kim öňürek diýen bolsa, şoň pikirleri bilen alşan bolsa, şoň bilen gidim. Tapawut ýok. Dewlete bolsun, beýlet bolsun. Ýöne durmalylar. Inni durbillik, 30 ýyl durduk. Şoň üçin ine bizim halkymyz mentalitet başga, bizim halkymyz beýlede, eýlede. Mentalitet bilen politik we an durlu zatdyr. Mentalitet diýmek näme? Däp dessular, sen gylyk häsiýetlerin, ol bir zat. Ýöne azatlyk hem ýerde deňdir. Egerde sen Germaniýanyň maşinini avtomat korobkan sürüp bilýän bolsaň, onu sen diýmek azat döwletlerde döledilen azat teknologiýanyň zatlaryny ulanyp bilýän diýdiň. Egerde sen samolyot minip uçup bilýän bolsaň, şoň şertlerini ýerine ýetirip bilýän bolsaň, şol azat döwletleriň azat teknologiýalaryň azat şertleri boýunça ulanylýan zatlar, sen onu şonu ulanyp bilýän, sen şonu syýlap, hormat goýup, beýlikle ýaly azat adamlar ýa ulanyp bilýän, onu senim azat bolup bilersiň. Sana da azatlyk bir mentalitetiň azar berip duran. Sen öňkü ýaly küç tepip, palawyp, dogurmayıp gelber. Azatlıkta. Yok, bizimki bolmaýar, bizim mentalitetimiz beýle däl. Biz türkmenler diňe palawyp, garnymyzy doýurup, dogurma basyp, at çapyp, genelji maşinler sürüp gezip ýörüs. Biz bu zatlara, bu Ýewropaň zatlary, bu biz zatlar gelişen ok. Näme gurun edýän? Onu bize sotuwy telefon gerekler. O ýerde azat tehnologiýa, azat döwletlerde täze giden tehnologiýa. Onu biz samolyotlara minmeli, maşinlara minmeli. Eşe garaly sürüp, biz mentalitet, biz küç tepýät, ine biz şeýle ýok. Sen mentalitetiň däpdesini sakla, ýöne bütün dünýä özüne sen emes. Şoň üçin ol ine bizim halkymyz beýle, bizim halkymyz ine olar ýa bolmaz, eýtmez, boş gurumlar. Biz ösmeli. Biz beýleki ösüp gidýän döwletlerden ýa galmalylar. Biz 170-nji ýerde. 170 döwletiň 170-nji ýerinde. Biz ösmeli. Biz öňe gitmeli. Biz 30-njy, 50-nji döwletler ýaly öňe gitmeli. Ine dewlete size maslahat berýär. Öňde gidýär. Ýewropaň günorta döwletlerine ýetmek 4 ýylda. Ol bir uly mesele. Ol diňe krizisden çykmak, nola gelmek däl. Şundan hem ýokary gidip, ýa-ni Ýewropaň günorta döwletlerine ýetmek. Şoň sosial 3-nji ýyl boýunça, şoň iqtisady 3-nji ýyl boýunça, şoň siýasat şertleri boýunça, iqtisady şertleri boýunça. Ine şunuň bilen men soraga jogap berip gutulýan, gaderli adamlar sag bolun, taňa ýakasyny diňläňiz üçin biz hiç kime garaşmalyar, biz diňe öňe gitmeli. Şoň üçin beýik türkmen halkyny diňe öňe. Sag bolun.